Salam mehriban tomaşaçylar. Insan diňe bir akyllan ibarat däldir. Eýsem onno yürekdir, duýgu da bardyr. Aklymyzy bilen bir hatarda duýgularymyzy da ünsermek gerek. Çünki alanmalyk üçin bize ilki bilen duýgumy kömek edýär. Gelin häzir şu hakda bir täsin waka tomaşa edelim. Sağ ol. Näme ýazjak bolan şuňa ýatay? Gazetleri ýazyşdyryp berme. Soň başlyk maňa käýe. Bol ya Şakir, sağ ol. Inni her kim internetiň üstü bilen iş gözlýär. Senem şeýtde, beýdi pergun gazet aýlap berenden agawdur. Ha ola elbetde. Ondan çaýyň pulundan töläp bilemok, internetde moňsyny oşulsun. Näme bilen kellämegden soň aýdyp goýberdim. Ne haber Osman? Osman? Ýagdaýlaň näýdi? Görsün ýaly elbetde. Sen şo bolşuň aý. Ha o. Bazyryň köçünde bir kärhana açylypdyr. Bark görmediňmi? Kaçan açılıpdyr? Sen iş gözleýişiň şumy Osman? Näçe günden beri zatlaryny ýerleşdirip berler. Enjal bir gelipdir. Görmediňmi? Yok. Berekella Osman, berekella. Çaýyň maňa goýdy, sen derrew çyk get. Düýün serwet kärhanasy diýip ýazgyny at durdular. Bar, gapen kakda gürleş. Netibeň ýerden çykjak belli däl. Bol ya. Görüşýänçe. Esselamu aleyküm. Wa aleykum esselam. Armandy. Bar bolun. Neme, men iş gözleýärdim. Size iş ýar gerekkämi? Gyýnan saňam häzir gerek gel. Bu ýer täze açranok. Başga ýerden ştaýa göçüp geldik. Şeýlemi? Hawa. Şoň üçin öňkü iş ýerlerim ýeterlik. Düşnükli. Bol ya. Ýagşy sağ olun. Sizi bir imada edin üçin bagışlan. Ýany ýok, sag bol. Osman, Weyfel. näli ýagdaýlaň? Ogluk montaň? Oňot. Sen de oradan tanıdım. Üýtde gidipdiňmi? Ay hawa, adazyk ödüm dürtedim diýsem bolýa. Ay ağzık dağ değil, madal dürtäpdin. Bir ýyl öňe aýlyň. Hawa, dogry aýdýaň. Wagtyň bolsa, seni biraz ulugda gezdireýin. Öýdäkiler öwlek çekdim. Seni ödüm äkiderin. Bu ulug ýöne ýere durmy. Bolýa ýagşy. Anonno, mün. Oğlum çekiştirmesene. Osman. Dinleyen ağam. Yokluk asanmay. Telefon belgimi tiyden ütközüp durýanlygyny bilýäň-ä? Bolýa duşar tağam. Häzir barýan. Sen nerede boljak? Bolýan. Baramdan görüşäýär. Sag ol. Näme bir zat boldumy? Ay yokluk, hiç adam bolmok. İşin çıkan bolsa bir päsel bermeli, gaýdy bereli. Osman bir bilen duşmany bolduk. Gaýsa gaýplaşmarsyň da. Aýdýanyň näme? Oňa bir aýby bolurmy? Sen beni ber, bir de mädir gelýär.
Sağ ol oğlum. Senem wagtyň alaydy goýdýan. Ýoklu daýda. Yer öýe baraly. Öýde oturup Osman bilen bir käse çay içiň. Sag bolan Elmas daýda. Başga bir gün çarsa inşallah. Ýagşy. Bolýa gelip duruň onna. Bolýa geler. Sağ ol onna. Ejeňe salam aýt. Bolýa. Bilare. Ulugda aylanmaga başga urun däýerse bolmaýarmy? Bolýa, bolýa. Ýagşy, meni gideýin onna. Sag bol. Senem. Nasıl? O ne hil işke? Yurtun ähli günjegine gelip şunça pul gadanýa. Wekilçilikke alyrak barda diýen. Yardım kömekçi gerek bolmaýamka? Senem arsa boljak eken ýanyna. Bilmedim de, alsa işläýdimki. Dogry aýtsam meňe hiç gözüme yakan okşoladym. Oň ýüpü bilen guýa girip bolmaz. Peşin Anygyny etmeýän bir zat aýdyp bolmaz. Dogry aýdýaň. Belkem abraýly işläp halal gadanýandyr. Sen ne bilýän? Men pikirimçe ha o diňe göz üçin şeýdi, başga zat däl. Itleten bäs edel, hatda men bören ulugam özünki däldir. Bolonna bolmany bidenämi? Başga gürleşöre zat tapmynykmyny? Hani eneş nerede? Otagyna. Eneş? Näme gelnije? İyi misin? İyilikmi? Näme bolýar? Hiç adam bolanok. Sana bir zada bolýar. Inni käbir zatlar ýatdan çykarmagy wagt boldymy kadiýan eneş? Haçan açyny beýtip gezjek? Seň pikiriňçe beýle bolar ýaly meň näme ýadygym bar gelnije? Hiç kimgem günäsi ýok. Ýöne başa düşensoň çydamaly bolýar. Onsoňam adagly tarapyndan taşlanan gyz bir özüň däl agyryn. Sebebi näme bolsa boluversin. Hani ýür, nahar ýeli. Bu gyz geçmişi bilen ýaşamakdan haçan diýinarka? Ne bileyim ne gıydım. Haçan öwgülýär gitsek, gelemi soň şey edip otogyndan çykman otyr. Ne del oğlum? Ekitmeyelim onunla. Sana nahar getireyim. Yok gelnece ödüm Bolýar. hala. Ne o? Ne mi? İyiyim doydun mu? Awa. Doýduňmy men goçoglum? ben Men çaýhana açyk. Bildirişleri okap oturmanym, şolar bir teret gaýdaýyn.
Bismillahirrahmanirrahim. Ey Allah'ım, bar pikri maşgalatynyň rızgalyny halal ýollardan gazanmak bolan şu ejid guluny dogry ýoldan ayırma. Şefaatini bizden üzme. Uyama çıdamak üçin güç ver, sabır ver. Yaman ahlakly bolmagyna ýol verme. Hem onu, hem bizi ýolundan ayırma Rabbim. Men gaýgaly adamyň köpüsi uyamçy. Men ýüregim bilýän. Ey Allah'ım, mıdama görüşmeye tayar. İşlemekten ýadaman. Her hil kynçylyga döz gelerin. Halal ýoldan gazanmak üçin bir mümkinçilik tapylsa, işläp başlasam bolýar. Ey Allah, bize bir ýol görköz. Şonda men oň elini bejerdirin, işim tap bererin. Şu helakçyligi ýadyndan çykarar ýaly. Näme gerek bolsa hemmesini ederin. Bize kömek et, ey Allah'ım. Bizi doğru yoldan ayırma. Amin. Salam. Salam, aýdy beriň Seyf ağa. Osman yok mudy? Yok, entek gelmedi. Ýöne soňrak geler, çaýhana gitdi. Yer bolýar Hökmanel. Bugün kredi tölemeli günüňiz, şonu aýtmaga geldim. Häzir berýäňizmi ýa-da agşama seni garaşaýynmy? Öyle mi? Şeyle mi? Düşündüm. Bolya sağ olun hanım. Ertel gelse näme bererkä ol adama? Osman ýene de alada galar. Soňrak agyma jaň edeýin. Bu gezek şo kömek edäýsin bize. Onu da ýok bolsa näme? Şonu näder kek? Ýok bolsa başga birinden sorart. Jaýyn kireýin hut wagtyna töläň diýip dur da ne etjek? Ol adamyň gününden barha insaf gatça, adamçylyk diýen zat ýokmy ka onu? Oýtaňyz lan. Bir hep üçin janyň gynamak näme gerek gydım? Adam sypaty ýok eken. Açdan parky ýok. İnşallah gözi toprakdan oýar. Yağış hanım, bolya. Şu belge faksy berer. Sağ olun. Söyle. Aýdy ber. Ayırma. Ýok, men işte görükdi. Mal hazır kardeşim. Harit taýar diýdimi? Sen häzir kelläme agyrtma, puldan habar ber. Hayır. Ýok, aňyra gitse bir hepde. 7-nji gün şu iş kökman gutarmaly. Borcum var. Bergim bar. Düşünýäň maňa, bergim ma. Adamlar Algydarlar gatsaýa. 7 günüň içinde şu iş gutarmaly. 8-nji gün meni günüme goýmalar, düşündiňmi? Düşündiňmi diýän?
Sağ ol Ececan. No şortun malam. Veysel. Veysel bilen gürleşdiňmi? Bärde men tegem. Bilemok. Şoňundan görmedim. Habarlaşyp görej. Belki şu teorekde orta sana kömek eder. Kömektir de. Kimden gelende näme? Bolya, sorak göreýärin. Selam. Assalamu alaykumlar. Wa aleykumussalam. Evden mi? Öýden meni soran ekeniň, eýgilikmi? Birden etdiňle, sonra aýnydim. Evet ya. Dogry, seni ulugumda gezdireýin diýdim. Gör häzir gider, gör. Babamdan Gepin gaýtgasy kakamardan çykan soň özümi de gelip bilmedik. Ulugam çüýredi gitdi. İş tapsaň barda adyt biljeňi anamyň bamy? Düzedörün Allah yol berdi. Gerek bolsa giýje günüz armany adaman işläp, hökman düzedörün. Ýöne 7 aýlap bir işsiz edem soň, bidatlan gurrun etmek maňa guruk ýaly olup görünýär. Istesem bu gurrun edýän zatlaryň başaryp bilersiň. Nädip? Aradığın şey. Gözleýän zadyň öýde gelerine garaşyp oturman, öýüň oň gödegine çykmaly. Ýagny puluň gödegine, oň öýde gelmez. nasıl oldu? Oň üçin näme etmeli? Aňsat ýol bar. O da biz Ona men hala mokta. Aňsat ýolmada ama palçykly bolýar. Benim Meň üstümde ýeke palçyk gördüňmi? Göremok. Gel bakalım. Ýür hany. ne var? Buluň içinde näme? Kitap. Kitap mı? Kitap atmalymy? Hawa. Ýurdun dürlü künjeklerini aýlanyp, bu kitap bir sargan adamlara ýeke-ýekeden gowşurmaly bolarsyň. Kitap köpmi? Birinji gedekde synak görersiň, sany möküm däl. Soň barka köpeler, şeýlelikde gazanjygam köpeler. Sen bir synan şükür, halamasaň soň maňa aýdarsyň. Şologda gitmelimi? Ýok. Hayır. Saňa soňky çykan uluglardan berjek. Ýalpylap duran. Gıcır gıcır. Täzeje ödün katap edäý. Senin olmuş. Bizden taňa sowgat boljakmy? Nasıl? Kim olsa? Kim bolsa da agdynyň suwa akardy. Onu erti bize gelersin. Bilejek edip ulug meselesini çöderiz. Bolýarmy? Bolýar. Bugün Veysel bilen nire gitdiňiz? Onu näme üçin soradyň? Sebäbi ol adam gowy eltmeýär, şoň üçin. Şütte görek daýlanlyk. Oň bilen hatda hajathanada gitmegin. Tirkeşer adam däldir. Şuny ýatdan çykarma. On soňam hiç wagt derde ýarany göremdik. Özüňem bilýäň-ä. Ýöne adam kyn ýagdaýa düşenne her hili adama ýüt tutmaly bolýar. Çaý goýunmy? Veysel Veysel bilen baglanyşy ýok ece. O men bilen giden ok. Men ýeködüm diýen. Degişli ýerlere paýlak gelämeli. Halasam işlän, halamasam taşlak gaýdaryn bar olany. Näme gitmeýinmi? Ýa gideýinmi? Başga iş tapsam şu iş kabul eder öýdýän, he? Bu işi kabul Häzirim tapsam kabul etjek gel.
Şu anda bu Iň oğuzy gidip gelýänçem şu pullara degmeli. Belki hayırlı ya da halal iş değil bolsa pulu izine verip dıynar. Ne diyorsun? Ne etti? Ne oldu mu? Şimdi oldu. Ne mi oldu? Ne oldu? Ne mi oldu? İyilik mi? Hawala eýgilik. Şugun çayxana bir adam gelip sen sorapdyr. Şakir saňa aýt diýip haýyş etdi. Bir adam deydin mi? Kim ki ol? Adyny aýtmandyr, ýöne Çartaşly uzyn boýly bir adam. Sen sorapdyr da habar bermegi haýyş edipdir. Hoş geldin. Hoş geldiňiz. Hoş gördük. Ben Osman adlı birini gözleyen. Familiyatını bilemok. Tanıyaňyz mı? İş gözleyen eken. Hawa tanıyan, dogry. Osman iş geldi. Nerede yaşanýanyny bileň dokmy? Ýok, ýöne bir garaşsant geler. O gelmese de öýünü bilýän dostlarynyň biri geler. Ne haber? Näme diýip gidipdir? Hayran alarsyň. Arada sana serwet kärhanasy diýip bir ýerini talgy berdime? Şolar seni gözleýämişin. Ertiriň ödünni, iş eşigini alyp, sen gün şu ýere barmalmyşyň. Düşündiňmi? Meni iş aljakmışlar mı? Elbetde. Maňa işer gerek gelýdiler. Onu inni gerektirdi. Bolýa men gaýdaýyn. Sen ertir hökman işe git. Ýene ýatdan çykaraýmy? Bolýa, giýja rahat bordun. Giýjaň rahat boldy. Ne oldu? Ne oldu? Nire gitmelimişim? Öň bir ýere iş sorap barypdym. Şo taý meni işe çağırýarmyş. Çyndanam mı? Gidersin ağa şeýle dämi? Weýsel bilen ulag getirmäge gitjekdik. Sonra da Ay ýöne soň gitsegem bolýar. İlki şu işten habar tutay. Eger bolaýsa, Weysel'in işi geregem bolmaz. Şeýle dälmi? evet. Hawa. Bu teller çok kaliteli çıktı efendim. Hawa aýdy beriň. Neme? Men Osman. Dün akşam işe getin diýip habar beren ekeniň. Efendim. Oyam. Sen nire ýetirim boldun? Tamam. Ýeri bolýa düşündim. Biz çağırıp dırtmay. Hawa, bir adam çayxana barıp, men iş eşigimi alyp şu taýa gelmeliň aýdypdyr. Ya kim kal? Adyny aýtmandyr. Ýöne Çartaşly uzyn boýly adam eken. Çartaşly, uzyn boýly. Erol. Dinleýän agam. Bizde Çartaşly, uzyn boýly adam mı? Yok. Ha, bu ýigit öňüm gelipdi. Ödünden totlap tapýan bolmam mümkin. İş gözleýän rol. Men mi? O ne aýly? Hanga harlanma. Bu sen kellen gowy işleýändigini görkezýär. Elinden näme gelýär? Ay haýsy bir aýdaýyn. Elimden gelmeýän zat ýok men. Ütüge diýen işgärimiz bunu işe gelmedi. Başka iş tapaýdy diýen. Hawa ol başka iş tapdym diýip ýaňjajaň etdi. İşten çykýan idi. Ýagşy geleýine de kogujokdum. Ütüge edip bilýärmi? Hawa eder na.
Bolya, bu ýigidi iş alaýaly. Bolya siziň aýdaňyz bolsun. Gowy işläp, kadrlar berjaý etseň başymyň täze bolarsyň. Haçan başlarsyň? Häzir başlaýyn. Howlukma. Bir ýerden resmi nama getirmeli bolarsyň. Erti şurara getirip ondan başlaýar. Bolýa. Köp sag bolun. Hadi bakalım. Üstünü kemran bolsun. Ne var lan? Hawa, Kitap mı satın? ýurdun dürlü künjöklerini aýlanyp bu kitaplar sargan adamlara ýekelmekan gowşamaly bolsun. Kitap köpmi? Birinji gedekde synyp görersiň, sany möhüm däl. Soň barka köpeler. Şeýlelikde galanjygam köpeler. Sen bir synyp gör. Halamasaň soň maňa aýdarsyň. Şulowda gitmelimi? Hayır. Ýok. Saňa soňky çykan ulaglardan berjek. Ýalpyllap duran täzeje. Senin oğlun. Ödün katap edäý. Bizden sowgat bolsun. Boljakmy? Kim bolsa da agdynyň suw akardy. Onu ertir bizin kägelersiň, bilecek ders. Ulag meselesini bilecek çödäýär. Salam. Ya boş versene hep aynı şeyleri. Sağ ol. Noş bolsun. Salam. Noş bolsun. Düýün akşam çal taşly, uzun boýly bir adam meni sorapdyr, dogrymy? Hawa, ýalçyny beripdim, bardymy? Oýun eden zok gerek. Oýun edemok. Diňe men näl? Başga da köp adamlar gördü. Saňa näme bolýar? Bilemok. Hormatly tomaşaçylar. Solon görünmeýän zatlary görünýän zatlardan aýyr diýipdir. Hawa, töweregimizdäki bolýan zatlary ünsüren teredemizde her zadyň bir işaratlygyna göz ýetirmek mümkin. Emma kä halatlarda işaratlary ünsürmän, wakalary dogry düşünmän, ýalňyşýan bagtlarymyzdan bolýar. Emma şonu da biziň hakyky eýämiz, ejizligimiz hemde ýürekden edýän dogamy üçin bizi her hili erbet zatlardan goraýandyr. Şu hili alaky kelemler bolmasa, biziň hiç hili işimiz başa barmazdy.